Doglan bilen. Sag boluň. Babajanyň maşgalasynyň adyndan Türkiýeden size sowgat. Uzak ýaşaň. Şunuň ýene bir sowgadymyz bar. Bakın, sen Size. Uzak ýaşaň. Bak diýdi. Uzatdyram aýdam. Gel hadi aktaşyklarymdan. Gelsin hemmesi. Gel Batyr. Be. Bizem size sürpriz hyzmatlarynyň adyndanam gutlaýas uzak ýaşaň. Sag boluň, sag boluň. Gel, gel Bägül, gel. Gel Eziz, gel oğlum, gel. Näme? Çagajyklarym janlary sag bolsun. Uzak ýaşasynlar, akdyjyklarymyň hem janlary sag bolsun. Diňe şul çagalarjyklarym üçin ýaşaýan şu dünýäde. Sag-aman Türkdeki oglum, iki oglumam sag-aman maşgalasyna dolansyn. Azaply jaýlarynda rahat ýaşasynlar. Ogul gyzynyň eşretlerini görsünler çagajyklarym. Aýdaňyz bolsun hawa. Şul torty, sowgady ibereni üçinem minnetdar sag bolsun aýtýan çagajyklaryma.